Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde koronawirusyň hasaba alynmandygyny tekrarlayan türkmen häkimetleri karantin çäklendirmeleriniň arasynda bazarlary bölekligiň ýapyk saklamagy dowam etdirýär. Çäklendirmeler sebäpli indi bir ay gowrak wagt bäri gazançsyz galan Aşgabatly söwdegärler şäheriň Altynasır bazarynda gizlin söwda etmäge çalyşýarlar. Ýöne olaryň bu synanşyklary köplenç bazardan kowulmak ýa-da para bermek bilen soňlanýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan maglumat berýär. Onuň sözlerine görä soňky günlerde egneşik, öý goşlary, texniki enjamlar ýaly harytlary satýan söwdegärler öz önümlerini Altynasır Günnor bazarynyň dürli künjeklerinde ýagny söwdanyň göz öňünde tutulmadyk ýerlerinde satyp başladylar. Olar öz harytlaryny azyk bölümine geçilýän ýoluň ugruny we awtowollaryň duralgynyň töweregine satýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 24 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Ýöne bazar administrasiýasynyň işgärleri söwdanyň bu görnüşiniň gadagyndygyny aýdyp, söwdegärleri bu ýerlerden kowýarlar. Bazarlaryň bölekligiň ýapylmagy bilen bir ay gowrak wagt bäri gazançsyz galan söwdegärler häkimetleriň bu gazançlygyndan para berip ýa-da wagtlaryň goşlaryny ýygnap çykalga tapmaga mejbur bolýarlar. Käbir söwdegärler goşlaryny ýygnap gidýärler. Olaryň käbiri bolsa her gün üçin 50 manat para vermäge mejbur bolýar. Şondan soň bazar administrasiýasynyň işgärleri olaryň söwdasyna göz ýumýar. Diýip çeşmämiz belledi. Aşgabatdaky beýleki bir çeşmämiz bolsa goşlaryny ýygnap giden käbir söwdegärleriň bazar administrasiýasynyň işgärleri giden soň ýyllaryna dolanyp gaýtadan söwda edýändigini hem gurrun berdi. Söwdegärleriň arasynda hökümet bize ne maddi kömek berýär, ne de işlemegimize ruhsat berýär. Biz çağalarymyzy nädip eklemeli diýip öz nägileliklerini beýan edýänler hem bar. Olaryň ýagdaýyny göreninde nefsiň agyrýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Häzirki wagt Altynasır Günnor bazarynda diňe adyk we gapgaç ýuwjy serişdeler ýaly senat harytlarynyň satuwyna ruhsat berilýär. Bazarda galan harytlaryň söwdasy gadagyn edilýär. Bu gadagançylyk häkimetleriň 15-nji ýanwarda girden gulplama çäresinden bäri dowam edýär. Habarçymyzyň redaksiýamyza iýeren videosunda bazaryň käbir bölümlerinde ýagny ilatyň sarp edýän beýleki önümçilik harytlarynyň satuwy amala aşyrylýan ýerlerinde boş duran söwda tekçelerini görse bolýar. Azatlyk hopsuzlyk aladalar sebäpli bu videonu köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Türkmenistanyň häkimetleri 15-nji ýanwarda ýurtda ýene bir gulplama girizdi. Bu gulplama ýurdun dürli sebitlerinde şolsanda Aşgabatda koronawirusyň omikron görnüşi bilen keselliýänleriň köpelendiği barada habarlaryň gelip gowşan mahalyna gabat gelipdi. Şonda ýurtdaky söwda merkezleri, hyzmat ediş kärhanalary, dynjalyş we güýmenje deshalary bilen bir hatarda bazarlaryň köpüsi dolu ýapyldy. Diňe käbir bazarlaryň bölekligini işlemegine mümkinçilik döredilip, olarda azyk we gapgaç ýuwjy serişdeler ýaly senat harytlarynyň söwdasyna ruhsat berildi. Bu çäklendirmeler müňlerçe adamyň şolsanda söwdegärleriň gazançsyz galmagyna getirdi. Pandemiýanyň başyndan ýagny 2020-nji ýylyň martyndan bäri ýurtda koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem resmi hasaba alynmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleri hususy telekeçleriň çekýän ziýanynyň öwüzini dolmaýar we raýatlara ygtybarly alternatiwalary hem hödürlemeýär. Bu ýagdaý soňky aýlarda türkmen raýatlarynyň ýitileşýän maliýe çökgünliginiň şeýledi adyk gymmatçylygynyň we gytçylygynyň arasynda türkmen hökümetine garşy açyk protest çärelerini hem geçirmegine sebäp boldy. Soňky gezek 31-nji ýanwarda Mary welaýatynyň Bayramaly etrawynyň ilaty häkimetleriň sebitiň esasy bazarynyň ýapylmagy sebäpli çölde esaslandyrylan emeli söwda nokoduny dargatmak synanşyklaryna garşy çykyp, uly ýoluň hereketini böwütledi. Şeýle nägilelik hereketleri köplenç häkimetleriň ýagdaýy düzetmek wadalary bilen tamamlanypdy. Ýöne bu wadalaryň tas ählisi wadalygynda galýar. 16 fevralda Marda söwdegärleriň uzagy çeken bazar kynçylyklarynyň çözgüdüne saýlawlardan çykalygy gözleýändigi habar berildi. Şonda Bayramalynyň häkimetleri bazarlaryň açylmagy üçin Serdar Berdimuhammedowa ses vermäge çağırdy. Söwdegärler bu çağırşa garşylyk görkezip, prezidentlige Mary welaýatyndan dalaş edýän kandidata ses berjekdiklerini aýtdylar.